Gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Men e, şu günem ýene-de şu başgirler barada ýazgy etmek istedim. Sebäbi e, ýaňyrak bir 3 sagat mundan öň e, şu Başgiriýadan öz içinden habar aldym. Tanyşlamyň üsti bilen ine şony size ýetirmek istedim. Bu ýerde halkyň hakykatdanam öz topragy üçin, öz dili üçin, öz taryhy üçin göreşýänligi göz-görtele mälim-dä, halk içine sygdyrybilmän ekranda aglap aýdýar-da. Ine şony men ine şu gepleşigiň aşagyna, şu wideoň aşagyna goýjak. Şu bir artist oglan halkyna ýüzlenipdir-de, bütin başga milletler ýaňky rus däl milletleriniň hemmesine ýüzlenipdir. Hemmäňiz ertir ine şu günki çislo bolýar-da, on dokuzyna hemmäňiz sagat ona öz raýon ýaňky administrasiýaňyz bar, şoň öňüne çykyň-da öz talaplaryňyzy soraň diýip haýyş edipdir göz ýaş bilen. Ine men şony şu wideoň aşagyna goýjak. Özüňiz bir öz gulagyňyz bilen diňläň şol adamlaň agzyndan çykýan sözleri, ýürekden çykýan sözleri, içi ýanyp duran adamlaň şunça ýyllap, müň ýyllap basyp-basyp gelýän ekenler-dä. Ol gelýän ekenlerem däl-de, ol göze görnüp duran zat, ýöne muny hiç kim diline getirip şu wagta çenli agzamansoň biz bilemzok. Olaň ýüregi içi aglap dur. Dertden ýaňa. Indi biziň diýä şol Kuştau diýen ýeri iň bir tebigy bir ýadygärlik ýer eken-de şo neme diýä görkezýärler welin bir owadan bir ýadygärlik ýer özleriniň bir miraslar galan bir ata ata babadan galan gadymy bir depesi eken şol neme dagy eken. Ine şony gazyp şonuň astyndan şoň daş töwereklerini obalaryny bulaň raýonlaryny gazyp şo taýdan gyzyl çykaryp alýan ekenler. Şo gyzyllarynam äkidip özleriçe özleri satýan bolmalylar, öz jübülerini işleýän bolmalylar. Sebäbi şo taýlaryny bir oligarhmy kimmi biri satyn alypdyr. Alypdyr-da şo taýdan gyzyl köwläp gyzylmy, altynmy, kümüşmi köwläp alyp äkitjek eken-de, onam halk bermändir. Indi bulam çykaran puluny yzyna almaly-la bir zat edip. Ondan şeýdibem wlasty, ýaňky wlast diýen hökümediň ýaňky OMON-lary bar. Bularyny çagyrdýarlar, ony çagyrdýarlar, muny çagyrdýarlar. Baý adam-da, näme, millioner, milliarder, oligarh bolsa hemme zada güýji ýetýär. Putine-de güýji ýetýär, oňa-da, muňa-da dili ýörýär-de. Güýji ýetýär diýdigim, dili ýörýär. Gepi, gepi geçýär. Ine şeýdip şol halky näçe wagtdan bäri kösäp ýörler. Indi men ýene-de bir aýtjak zadym şu taýda neme ine şu oglany tutup 4 ýyly basdylar-da şu wagt şu aktiwistleriň biri şu adamlary aýaga galdyryp şu Kuştau diýen ýerini gorap saklamak üçin adam baryny aýaga galdyrdy üç ýarym ýyl mundan öň iýun aýynda şu 2020-nji ýylda üç üç ýarym ýyl boldy. Ine şondan bäri şol oglany basman saklap saklap indi şu wagt gyş geldi gyş geldi welin minus 20 gradusda sud edýärler. E, näme üçin edýärler? Halkyň ýene aýaga galjagyny bilip şony gyşa goýýarlar, gyşa geçirýärler. Halk uzak durubilmez sowukdan diýip ene şoň ýaly pikirde. E, e, görýäňizmi edýän pikirlerini? Halkyň nädibem bolsa aýlawly ýollar bilen eýtmeli beýtmeli basmaly, halkam uzak durubilmez, sowukdan çydaman gider öýüne diýip. Ana halkam ertesi gün has beter çozdy üstüne gaýtym administrasiýasynyň şo sud sudebnyý nemeler zdaniýalaryň öňüne. Buna-da OMONlar gelip maşyn maşyn nemeden OMONlar gelýän eken sentrden. Onnoň bu gelýän milisiýalaryňam, polisiýalaryňam hemmesem başgirler öz-özleri. Indi görýäňizmi, ruslar goşulyp, ruslar eline ýarag alyp gelenokda, ýaňky galkan diýdi, ýene diýdi, suw pürkýän zatlar, olar alyp gelenokda, öz ýerli milletleri gelýär. Şäher sentrlerden öz ýaňky OMON-lary, ýeneleri gelýär. Görýäňizmi, öz halkyna, öz halkyna hüjüm etdirýär. Öz halkynyň garşysyna, öz halkyna. Özem bir-birleri, başgirler ikisem. Halkam, o polisiýa-da, OMON-am. Indi serediň, bu taýda şu üç ýyllap dişini gyjap ýörüpdir-de şu nemäniň administrasiýaň şo Başgyrtystanyň prezidenti bar. Ine, ana şol üç ýyllap şol oglana dişini gyjap ýörüpdir. Ahyrynam üstünden ýazyp beripdir. Ine bi milletparazçylyk edýär. Ine garalar gitsin diýýär. Ine biz öz milletlerimiz bolup galjak diýdi diýýär. Ol oň ýaly zat diýenok. Ol oň diýen zady halk ýene-de şol gazylan ýerde köwlenip alnyp, gyzyllary, baýlyklary çykarylan, gurap galan ýerde ýaşamaly bolýar. Biziň gitjek ýerimiz ýok, ýöne başga milletler geler-de, goparyp-goparyp, gazyp-gazyp alar bar baýlygymyzy, alyp göterer gider öz ýurduna. A biz ýene-de şol garyplyk bile galmaly, biz ýene-de şol boş ýerler bilen galmaly, gury ýerler bilen galmaly. Biziň topragymyz şeýle bolup galar, boşap galar. Ýa biziň bolsa göçüp gitjek ýerimiz ýok diýip aýdypdyr. Ana şol şol sözleri üçin ony başgaça öwürýärler. Ýaňky sözlerini nänim oňa statýa neme çatýarlar. Ýasama statýa. Ine şu şeý diýdi, ermeniler gitsin diýdi. Hawa, plan orslar gitsin diýdi diýip. Olar onýa zat diýenok. Başga milletler gelip biziň ýurdumyzdaky baýlyklarymyzy galyp gazyp alyp giderler, bizem ýene boş ýerlerde galarys diýip aýtdy. Ine Şony men şo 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 wideolary şo goýjak şuň aşagyndan eger goýup bilsem. Ine siz özüňiz bir diňläň bir artist oglan çykyş edipdir. Gözleri ýaşly, ýüregi aglap dur. Aýdan zatlaryny bir sözlerini diňläň şol oglanyň. Nähili watanym diýip ýüregi urýan eken. Nädip watanym diýip aglaýşyny bir görüň. Ine biziň men şu türkmenlere ýüzlenesim gelýär-de. Ol biz ine Nädip aýtjagymam bilemok şu heleýiniň eteginden kellesini çykaryp bize aýallara sögýänler bar. Eý siz pylan püstikan ine watan haýynlary gül ýaly watanymyz bar. Hawa. Näme üçin watanymyzy e, tankytlaýaňyz? Ýaşasyn ine serdarymyz. Gül ýaly watanymyz bar, asuda asmanymyz bar. Ine siz watana ters gidýäňiz, watana garşy gidýäňiz diýip ine bize sögýänler bar. Ine şol kellesini heleýiniň eteginden çykaryp bilmän ýatan erkeklere-de degişli. Hemmelere däl. Ine imin, iminne şolara degişli bize sögýänlere. Ine siz siziň samsyklygyňyz sebäpli, siziň şu jahyllygyňyz sebäpli öz watanyňyz eliňizden gitdi. Siziň watanyňyz eliňizden gitdi. Erteki gün näme ýalajak siz? Bu wata Gurbangulyňky ýazarsyňyz, oň oglunyňky ýalarsyňyz, erteki gün näme ýalajak siz? Hä? Çykyňda aýdyň erkek bolsaňyz, näme ýalajak siz ertesi gün? Çagaňyza näme ýalatjak? Tohum tijiňize näme ýalatjak? Gelejegiňize näme ýalatjak? Boşap galdy Türkmenistanyň ýeri assam, ýeriň üstem. Ýeriň üstündäki jan jemende başga ýurtlarda gezip ýör. Ýeriň astyndaky baýlyklaryňyzam gitdi başga ýurtlara. Hmm. Başga ýurtlara eýe çykyp ýör. Sizem agzyňyzy açyp, keleňiziň etegine kelläňizi çykarylman ýatyrsyňyz. Indi ýaňky oglan şu aý neme ýaňky artist oglan da başgir oglan. Ine şonuň aýdan zatlary nirede bir kalmyklar bolsa, ýakutlar bolsun, başgirler bolsun, tatarlar bolsun, burýat bolsun, e, tuwak e, deme, tuwinsi, tuwinsi bolsun, e, Dagestan bolsun, Udmurt bolsun, ýa Altaýlar bolsun, Marisleri bolsun, bary ýüzlenip çykdy. Şu baryňyz diýdi, şu günki gün sagat onda diýdimikä diýen. Öz ýerli sentralny administrasiýaňyzyň öňüne baryň-da gozgalaň turzuň diýdi. Öz hak-hukuklaryňyzy soraň, özüňiziň diliňizi, azatlygyňyzy, özüňiziň taryhyňyzy ýitirmezlik üçin göreşiň diýdi. Ine, şony aýtjak boldum watandaşlar. Men şu wideoň aşagyna goýjak, şony görersiňiz, özüňiz diňlärsiňiz. Bolýa. Sag boluň, sag oturyň.